Täze ýyl bayram münasibetli geçiriljek dawaralar üçin enatalardan pul ýygnaýan mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylary Aşgabatyň prokuraturasyna çagyrylýar diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Bu maglumat paýtagtyň çağalar baglarynda enatalaryň täze ýyl bayramyna görülýän taýýarlyklar üçin 80 manat tölemäge mejbur edilýändigi baradaky habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Enatalaryň eden şikaýetler sebäpli şäheriň mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylary Aşgabatyň prokuraturasyna çagyrylýar. Bu şikaýet mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylarynyň täze ýyl bayramy münasibetli geçiriljek dawara üçin pul ýygnamak synanşygy bilen baglanşykly diýip neşir özüniň ýurt içindäki habarçysyna salgylanyp 25 dekabrda habar berdi. Habarda Ayaz Babanyň we Ak Pamygyň gatnaşmagynda geçiriljek täze ýyl dawarasy üçin enatalardan 50 manat, 50 gysga maşgallalardan iň bolmanda 30 manat ýygnalýandygy hem aýdylýar. Prokuraturada mektep we çağalar baglarynyň müdirlerini öz jogapkärçiliklerini duýdurýarlar we bu ýagdaý gaýtalansa, onu olara garşy jenaýat ýa-da administrativ işin gozaljak barada haýwa tatylýar. Bu gürüňdeşliklere paýtagtyň Hitrovka sewitindäki mektepleriň we çağalar baglarynyň ençemesiniň ýolbaşçylary çagyryldy diýip neşir belleýär. Azatlyk radiosyna ýokarda gürüň edilýän maglumatlary özüniň Aşgabatdaky habarçylaryna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Aşgabat şäher prokuraturasyndan hem maglumat alyp bolmady. Ýöne 11 dekabrda Azatlygyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri Aşgabatyň adyndan 2 çağalar bagynda enatalardan çağalara alınjak sowgatlar üçin 70 manat Ayaz Babany we Ak Pamygy çagyrmak üçin hem 10 manat pul ýygnalýandygyny habar beripdi. Çağalary paýtagtyň 112-nji we 108-nji çağalar baglaryna gatnaýan enatalaryň ençemesi çağalar baglarynyň açyk meýdançylaryny bezemek üçin diýilip hem her çağadan 10 manat möçberinde pul ýygnalandygyny aýdyp çağalar bagynyň aýlyk 80 manat tölegini goşanyňda özleriniň diňe dekabrda etjek çykdajasynyň 170 manada barabar bolýandygyny belläpdi. Şonda käbir enatalar talap edilýän pul serişdesini tölemäge özleriniň maddi güýjüniň ýetmejekdigini aýdyp öz çağalaryna sowgatlary öýde taýýarlap gelmegi ýa-da şol güni çağalaryny çağalar bagyna getirmediligi hem teklip edipdirler. Ýöne çağalar baglarynyň ýolbaşçylary bize-de ýokardan berilen görkezme diýip bu teklibi kabul etmändirler. Türkmenistanda täze ýyl bayramyna görülýän taýýarlyklar münasibetli enatalardan pul ýygnamak tejribesi ýylyň ýylyna gaýtalanýar. Ýöne Azatlygyň paýtagtly habarçylar bilen söhbetdeş bolan enatalar şu ýyl ýygnalýan pul serişdesiniň geçen ýyllardakydan birnäçe hisse köpdigini gürrüň beripdiler. 22 noýabrda bolsa Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy täze ýyl bayramyna görülýän taýýarlyklar üçin Magaryp saglygy saklaýyş medeniýet işgärlerinden 10 manat, önümçilikde işleýänlerden 15 manat möçberinde pul serişdesiniň ýygnalýandygyny habar beripdi. Soňky hepdelerde geçirilýän hökümet ýygnaklarynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda täze ýyl bayramçylygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi birnäçe gezek tapşyrdy. 3 dekabrda geçirilen video şekilli iş maslahatynda Aşgabat şäheriniň häkimi Şah Muhammed Durduliýew täze ýyly münasip garşylamagy, baş şäheriň şaý ýollaryny we meýdançylaryny bayramçylyk keşfine girdimege görülýän taýýarlyk işleri, öňde boljak şanly seneler münasibetli medeni köpçülikliň çäreleriň maksatnamalaryny işläp taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada habar berdi.